Daş oğdun ayarlar kaloniyasında koronavirus tutaştı ölünler hem bar. Adatlın bu arada xabar veriyan 3 denanın ölümüne deyişli taqiq yağdayları anıqlap bildiler. Oların 1973. yılda doğulan denan tişan bügünü ölüptür. Ol 2013. yılda neşe qaçakçılığında ayıplanıp 22 yıllık adatlıktan mahrum edilipti. Onun iki çağatı qaldi. Adatlyk anonimlik şertleri bilen gürleşen çeşmelerini gizliliğini taklamak we hopsuzlugyny üçin etmek maksady bilen türmede ýogulan aýallaryň atlarynyň we olaryň ölümine degişli ýagdaýlaryň üstüne açmaýar. Çeşmelerimizin sözlerine göre türmede yok olan bu üç denan aşkavatlı oların ölümü var adı karındaşlarına haber veriliptir yöne oları zalima uçin cesetleri yakınlarına berilmendir. Adatlı'n habarçatının belli işe ali türmede koronavirusun alamatları olan kesele uçranların ve ölönlerin köp bu keselin azından bir neçə hepteberi mövz alyandığını görkö diýär. Azatlygyň çeşmelerini görä koloniýada 1,5 müňden gowrak tutsaga ýal saklanýar, olaryň köpü tenişe seriýistleriň söwdaty bilen baglanşykly maddalaryň esasynda azatlykdan mahrum edilen bendiler türmede 200-den gowrak agyr niýetiň bardygyny hassalar üçin karantin blogynyň gurulandygyny çeşmäme daýar. Ýagdaý sentýabrynyň başynda başlandy ýöne koloniýanyň administrasiýasy muny gizlemäge tinançdy. Emma geçen hepde-de ýagdaý eýem umytsyz bir derejä baran soň we bu habar aşgabada ýeten soň şol ýere eltildi. Fluorografiýa barlyklary edildi we ýüzler çatuş soň öýkenlerini belli bir derejede hiper de ýetenligi mälim boldy. 200-den gowrak aýalyň ýagdaýy agyr çeşmeleri wara olary gözden geçiren lukmanlar, köpleri halat edip bolmajagyndan howatirlanýarlar diýip habar çymady etdi. Çeşmelere göre kolonya öykünü emeli işlediyan kurallar ve dermanlar belli bir muhtarda iyi veriliptir. Yöne bu yine belli rimanta din bu yağdayda kömek etmeyen belli virusa karşı dermanlar uğradıldı. Öykünü emeli işlediyan kurallarların sani hem meni atakları için yeterlik değil. Yine de şu yerde de tutsakların karındaşları öz yakınlarına huva vericen zamlar bilen kömek edilmeyi için para bermeli bol yarlar deyip çeşmemedaydar. çeşmelerin türlerini göre tosoqların saklanan şertlärdin agırlygy iýmitlenmegini we aratsatçylygyny yaramazlygy olaryň saglygyna hem ketilden goranmak üçiwini erwet teatr ýetiripdir. Azatlığın da şu uza kayalar kaloniyatırın resmi mağluma dalma koyunca tiyinan çıgı başa varmadı. Global pandemiyaya başlanalı veri Türkmenistan'ın hekimetleri yurtta koronavirusun yoktuğunu yonu türyarlar. Türkmen resmileri koronavirusun alamatları bilen geçiyen ketelin tutuş yurda yayrap, ölüm derecesinin hem yok oru doona garamazdan yurtta COVID-19 keteline degişli yekajada yagdayin hatava alınmanlığını bir nechigada kresmi derecada yonu Ketilin resmi derece inkar edilme gnaqaramazdan Turkmenistanin hakimetleri ilatın hareketine ve işe vörlüğüne görülü ve sedilmedik derecede çeklendirme ilatın hükmanı maska giymegi talep ettiler. İndi olsa yurtta köpçülüklüğün vaksina tancımlarını edip başladılar. Lokmanlar şol tancımların dümü ve karşı ediliyenliğine idarlar. Adatlı'n havarçılarının maklumatlarını ura edilip başlanan tancımlar indi vilayetleri hem yayradi hedir kvakta kutan da libab vilayetinde medy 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 ýaşanjymyň dümüw, oýrwy we beýleki demalyş ketellerine garşy gönük durulýanligini düşündirýärler. Türkmenistanda häzirki sanjym hökmany hataplanýar ýüzüwriýänlere täze kanuny laýyklykda jinayat jogapkärçiligine çekiljegi duýdurýar. Ýurtda COVID-19 keteli ýokuşundygy guman edilýän ýatlar üçin birnäçe karantin zolagy bar. Iň karantin ýurdun gündogorunda Türkmenistanda e ýerleşýär. Azatyň habarçylygynyň söýlerini öwrä, häzir bu karantin zonasynda ýatan pandemiýanyň başyna we äri der şäher ýurtlarda galan we indi Türkmenistana gaidip gelen Türkmen raýatlara taglanýar. Häzir oly ýerde Ukraina-dan, Germaniýadan, Orsetden we Özbegistan-dan uçur arkaly gelenler taglanýar diýip adatlyň Lebapda khabarçyty 15-nji oktýabrda gurrun berdi. Oly düzguňa görä karantineni 2 hepdelik bolmaldygyna garamazdan käbirleriň şol ýerde 3 hepderden gowrak wagt berip taglanýanlygyny habar berýär. 19-njy oktýabrda Türkmen awadyny etazyny karantinen zonasynyň başga ýere goçurulandygy ma'lum <laughs> Marada karantin çäklendirmeler täbäpli ýapylan welaýetiň merkezi bazarynyň Sahirin bazarının, bazarynyň Seýlide aq bazarynyň söwdügärleri üýsüp häkimligi bildirin ars kaýetlerinden soňra söwdan okutdornyň gaýtadan açylmagyny Bu barada Adat Radio yerli habarçylary maglumat berýärler. Yahtatda koronavirusun iki yağda iki meritmi taidin hasaba alınmadık Türkmenistan'da COVID-19 vilen bağlı girdilen çaklendirmelerin arasında sivitlerdaki itaatı bazarlar him yapılıbdi. Sol bir vaxtda azatlık vilen tökbetteş volun tökdigarlar hakimetlerin munu bir taraplayin gurnuşta amala asrandıklarini. Telekeçilerin çekçik diyananın uvizini dolmak boyunca hiçili gulduv çayarlarini gulduv çayarlarini gulduv çayarlarini Munuň ýetiýesinde köp sanly telikçä aýlanýan pullaryndan mahrum galyp, bankroda duçar boldy. Ya'ni, olaryň töwdasy Bazarların yapıq taqlanan dövri tövdügərlərin köpüsü girdici çeşməsindən mahrum olub, həzər 2000-3000 manat ağırlığındakı arəyəndə tölüqünü töləb bilməyən, tövdən okudlarını taşlamağa mezvur oldular. Mundan basıda telikçilərin kəviri, dasar yurtları yolların açılcaqdığını umid bildirib, tövükkəlçilik edib, saxtı adımlardan, banklardan kredid alıb, ulu bergə girdilər. Tilekitçiler bergilerini vaqtında tölep bilmedik sevdi gärlerin käbirinin öz janyny qasd edendigine hem gurrun berýärler dip Azatlyň habarçysy 16-njy oktýabrda maglumat berdi. Türkmenistanyň dünýäniň iň bir ýapyk ýurdy bolmak bilen bir hatarda ýurtda maglumat eliterliliginiň hem berk çäklendirilýändigi sebäpli tilekitçilerin öz janyny qasd edendigi barada ýagdaýlary häzirlikçe beýleki garasy sismelere täsdiklätmek başartmady. Bu ýagdaýlaryň fonunda mundan bir näçe gün öň marly söwdügärler üýsüp, vilayat häkimligine wariarlar we arsy bildirip, baýdyrlaryň gaýtadan açylmagyny talap edýärler. Netijede 14-nji oktýabrda bazarlaryň ýangadandan açylmagyna rugsat berildi. Ýöne bazarlaryň merkezi derwözlerini ýapyk saklaýarlar. Dinge arka tarapda kiýapylara astdylar. Satyjylar e hem haritalaryny ýerlästirp başladylar. Emma telekeçilikleriň köpüsiniň ýesiniň finandagy sebäpli dükanlaryň aglaby açylman tozap dur. Häkimetler bazarlaryň an kaýsy möhlety çylyny açyk taklanjakdyg barada hem hiç zat aýtmandyrlar diýip ýerli bazarlara aýlanyp görün habarçymyz gurrun berdi. Şeýle de adatlyň habarçysy ýurtdaky dowa medeniýeti ykdytady kynçylyň we mali etmeçiliginiň arasynda açylan bazarlara gelýän alyjylaryň sanynyň hem juda azdygyny belleýär. Azatik radiosu yukurdu beyan edilen yağdaylar ve bazarların gelecek kik bali varada edilen inçimi tinançıkları garamazdan marinin velayet ve şehir hakimliklerinden hiç ili maglumat alıp bilmedi. Yurdun devlet mediasında kem bulur varada hiç tat aydılmayar. Qali vertedi su ayin dovamında Levavın administrativ merkezi Türkmen avatda We Mariýanyň bayyrmaly sähirinde söwdägärler bazar administratsiýasyna we polisiýa işgärlerine garşylyk bildirip, söwdany gutlaryň ýapylmazlygyny gaýtanamak wasarypdylar. Dövlet TV dinyesinde yurduun qovochu bol paqta khasilinin yiginalianligi varada qaytalanian gurdunlaridin tapautlulukta. Faravun paqta chikari pes khasil sevepli ozlorinin dövleti bergidar chikmaqinan alada agalyarlar. Yini, Dövlet TV dinyesinde bol khasilini paqta midanlari orkizilyar. Azatlik radiosinin levabli khabarchisi, dövlet mediasinin tomoshochilari bol khasil gorkizmik usfatlinin angarisina yatan mimkini olon sevepleri urinli. Onin maglumatlarini vore levabli hakimiyatlari Dövlet qulet resurslorini <laughs> ulonmok arkali goz uchindini doulet tilivi dinyesini niyetlab surot alinmog uchini yeryuti yer <laughs> bölip berib karama onaklari ol yerde össirlip yetishtirlin qovotchilori idegettirme uchini olonli. Levabda Turkmen tilivi dinyesini surotu dishirme uchini iki vektar <laughs> qovotchi meydanini ekli shertleri dorotdilir. Welayet hakiminin medeniyet boyunchi orunmasari qovotchanin ekis devurinin yigim devurini chenli ekli medeniyet böliminin ishgarlarini iki vektar meydani idegettirdi diyip habar çaytdi. Ol bölünüp berlen qovuçu meydanının otoq çürtüm ve suwuruş işlerinin, şelede mineral dökünleri satın almak işlerinin değişli büdcet işkerlerinin üstüne yüklenenini habar verdi. Otoq çürtüm su tutmak, dökün derman satın almak işleri büdcet işkerlerinin boyununa boldu deyip habar çaytdi. Bu çarelerin ählisi döwlet telewizionyny açylyp oturan, hatda dökülip oturan paqtalary qovuçu meydanlaryny görüp kömek üçin edildi. Döwlet telewizionyny bol hasyrly paqta meydanlaryny görüp diýer efire berilen geplerişiklerde Gowçy meydanlaryny oba hojuchulyk ýyşçileri bilen duwuşup geçirýän medeniýet synagynyň öýeşgärleri aýdymçylar görkezilýär. Video reportajlaryň meýil boluşyna görä medeniýet bu synagynyň öýeşgärleri arak aragatmetmede aýdym-saz çykşyçylary bilen bir hatarda paýtaçylara Prezident Gurbanuly Berdimuhammedowuň Türkmening döwletçilik ýörelgi sahatly kitabynyň bölükleri daýhanlaryň dikgatine ýetiriler. Döwlet telewizionynyň öýeşgärlerine görkezilen Gowçy meydanlaryny bir tarapda döküli oturun pautalar beylik tarapdan pautoçlaryň ýa-da kombaynçlaryň öňünde aýdym saýy ýerine ýetirip şuwulyň geçirýän medeniýet işgärleri pauty ýygýan lähen kombaynlar prezidentiň kitabyny okuyan görnüşde suraty adamlar hem de sünnälenip timarlanan pauta harmanlary görkezilýär. Ýöne howpçuluk ýagdaýlary täwäpli efirde aýtdy çykyş etmegi saýla bolýan faraply kärenetçiler adatly radiosynyň habarçysy bilen gurrun döşlükde şu günler öwredleriniň pes pauty hasylynyň çykylgy gurung berdiler. Kärinetçiler umysyz döwleti bergidar çykjygyny göz getiren dayxanlar, yetishtiren yetişdiren pawtosundan geçenligini aýdyarlar diýip habar Ol kärinetçilerin arasyna çykylgysyzlykdan öz kärinini ýerlerini ýygyny dayxan birleşikleri tapşyryp başlanan adamlaryň bardygyny aýtdy. Türkmenistana pawtoçy kärinetçiler döwlet plan borçnamasy esasyna pawto ýetişdirip onuň hasylyny döwlete satýar. Döwlet kärinetçini agrotehniki ýerişdiler şol sanly dökün tehnika bilen üpçün etme bermäge borçlanýar. Döwletiň eden çykdyjylary daýxanyň giýirdejisinden tutulýar. Habarçy bilen gurrungdeş bolan paýtaçylar öz ýunan hatlynyň döwletiň eden çykdyjylarynyň öwüdini dolmagy ýetmeýändigini aýdýarlar. Ýurdun paýta meýdanlaryna düşürilip 15-nji oktýabrda Türkmenistanyň döwlet telewizionyna efire berilen bir video reportajda gowçu meýdanyna ýygymçy görkezilmeýär. Diňe paýta ýygýan kombaynlar görkezilýär. Beýlik tarapdan adam hukuklaryny goraýjy halkara toparlar Türkmenistanyň paýta önümçüligini mecburi rahmetden peýdalanylmagyny tam hyýal edýärler. Hawarçy bilen gurungdaş bolan bir lewaaply täze satyn alnan kombaynlaryň prezidentiniň fiýasatyny ýaýmagy hyzmat edýän ýunaýtdy. Döwlet telewiziony ýygyňyň ýokury ruhu bilenlikde ýygnanylandygyny öňe süýär. Lewap welaýatynyň medeniýet işgärleriniň üstüne ýüklenen gowguz meýdanlary hawarçynyň täsiriniň görä döwlet telewizionyny bol hasyrly paýtagyr görmegini ýetdirmekdir. Ähli Türkmen telewizionynyň 3 minutluk reportaj üçin gowu açylyp oturan paýtalary çözmek üçün hareket edýär. Ulu çäre geçirip haqiqy durmuşda başga ýagdaý diýip habar çaýtdy. 1 tonna pawtanyň döwlet satyn alyş narhy 1500 manat diýip habarçy maglumat berdi. Ol kesgitlenen ýerden döwlete 2 tonna 200 kg pawta tawsyryny käriňe çaýhanyň Hasırının 1 tonu 200 kilogramının dövlütün edin çıktıcılar üçün tutuluyanlığını, 2 bütün 10'un 2 tonu pahtadan 1 tonu pahtanın pulunun, 1500 maradın dayıxana verilyenliğine aittdi.